Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşdygy Baky tarap ýurdumyzdaky täderikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde şeýs. Şuň hormatly prezident Fady Gurbanyňly Berdimuhammedow ýurdumyň paýtagtynyň we welaýatlarynyň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgam arkaly nowatdaky iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny paýtagtymda hem de welaýatlary durmuş ykdysata dönüşdirmek, ýazgy iş mewsumyna taýýarlyk görmek meselelerini, mewsumlaryny oby hujra işleriniň hem de owlukdy mewsumynyň barşyna gararly. Hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly ilki bilen Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanowy güne aragatnaşyga çagyrdy. Assalamu alaikum hormatly prezidentim. Salam. Siz bu wagt nerede we näme iş alyp barýarsyňyz? Hormatly prezidentim. Edir şu wagt Akbuğday etranyň Magtymyr hamlasyň Buğday meýdanlaryny 3-nji ýetişdirýän tutmagy taýinlik görýär. Häkim hatabat bermek bilen akinleri mineral dökünlerden iýmitlendirmek we haşeratlara garşy him serişleri sepmek işleriniň alınıp barlyşy barada aýtdy. Wilayatyň gowy çekiljek meýdanlary ekşi mövsümine taýýarlanýar. Sürüm we tekide işler geçirilýär. Gowy çekişler boljak, owazok tenkler we gurallary abatlanyp, mövsüme dolu taýýar etmek, paýty öňürleri ekşi mövsümine çenli zerur mukdarda tokum bilen üpsün etmek orny zerur şäherleriň görülýäni barada hem hatabat berildi. Şunun bilen bir hatarda yer almanyň we soganyň ýokary hatyryny almak üçin olary degişi iýdek işler geçirilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, buğday meýdanlaryna iýdek işleriniň agrotehnik möhletlerde we ýokary hilli geçirilmegini öpsün etmegiň, göwe öwsýän maýsalary mineral dökünler bilen iýmitlendirmegiň we ösüşdigini tutmagyň talaby laýyk ýerine getirilmeligini bellädi. Döwlet başlarymyz şu işler bilen bir hatarda wilayatda gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, ýerleri we zerur gowçy tokumlaryny mögsüme dogry taýýar etmek babatda degişi görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz wilayatyň häkimine güzlenip şeýle diýdi. Gurbanow ne welaýatyň Akbuğday etrawynyň Magtymly daýhan birleşiginiň buğday meýdanyny mineral dökünleri bilen iýmitlendirmek hem haşal otura garşy himik serişleri sepmek işlerini alıp başlaryň öňýanyna dogrusyň elbetde görýän gowy maýsalaryň bar. Onun için azyk bolşulyny döretmäge bundan belakem uly goşmagy şeýlem daýhanlara hem alyp barýan işlerine bundan belakem uly üstünlikleri arzu edýär. Daýhanlara men salamy ýetirin. Armanda. Akmak adamly köp sag bolun. Öňe marwanyň akmak adam. Bar bolun. Sag bolun. Köp sag bolun akmak adam. Soňra hormatly prezidentimiz Balkan wilayatynyň häkimi Atakan Lewi güne aragatnaşyga çagyrdy. Assalamu alaikum hormatly prezidentim. Salam, gowy ýagdaýlaryňyz. Sizin ýa-da haýsy ýerde näme işler alyp barýarsyňyz? Hormatly prezidentim, wilayatymyzyň sertar etrawynyň boş taýýanmasyny hormatly prezidentimiz ýa-da biziň wilayatymyzy, ýurdumyzy özümizde öňen gökbakçy ömürler bilen halkymy bolan içinde barada beren tawsyrlaryny esaslanıp hormatly prezidentimiz gökbakçy ekinlerin yerini taýýarlamagyna barýar. Hormatly prezidentimiz Häkim sürüm işleri barada hatabat bermek bilen onuň öňýanyna topragyň fosfor döküni bilen guruplandyrylanyny, ekişden soň bolsa karbamid döküniniň beriljekdigini bellädi. Şol pursatda hormatly prezidentimiz sürüm geçirilen topragyň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Häkim bu babatda topragyň çyýrlygynyň we beýleki degişi aýratenliklaryň kada laýyk gelýänini aýtdy. Şeýlegem häkim yer almanyň, soganyň we beýleki göw ekinleriň ekişiniň bellilen möhletlerde geçirmegi, buğdaýy iýdek edilşi, hyzgysanyna buğdaýyň bereketli hasylyny öndürmek maksady bilen akinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we olara ösüşdigini tutmak üçin zerur tagallalaryň edilýäni barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, owagjyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilen ýerleri öz wagtyna sürmek we tekidlemek, tokumlar saýlamak hemde nowatdaky ekiş mövsümini ýürüti teňkeler bilen öpsün etmek ýaly agrotehnik şäherleriň uly ähmiýeti eýdigini bellädi. Hemde bu işleriň öz wagtyna geçirilmegini tapşyrdy. Döwlet başlarymyz taçaklarymyzyň bedegi bolan ak buğdaýyň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin ak ekinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ösüşdigini tutmak işlerini agrotehnikanyň talaplaryny we möhletlerine laýyklykda geçirmek babatda görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz häkime ýüzlenip şeýle diýdi.
Ata Halif näme? Welaýatyň Serdar etrafynyň Goştaýhan birleşiginiň pomidor hem käşir ekiljek meýdanyny sürmüşden hem alyp baş barada hazawatyny berdim. Mene size hem Balkan welaýatynyň ählem Mawadaýhanlaryna bir bazalamy gök bakça bilen üpçün etmekde alyp barýan işlerine de bundan beýlekde ähline hem ol isimlikleri arzu edýär. Men adımdan ähli Mawadaýhanlara hem salamy ýetirin. Häkim onu näme armanda? Köp sağ ol, hormatly prezidentimiz. Bar bolun, öňüňde marmaň. Bar bolun. Sağ olun. Soňra hormatly prezidentimiz Sanlyl Gomarkaly Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradowy güni aragatnaşyga çagyrdy. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Nazar Muradow. Salam, goňýadaýyň. Köp sağ olun arkadaşlar. Bu haýserde näme iş alyp barýarsyňyz? Ýakyn arkadaşymyz welaýatyň Gurban Sultan etrawyna ýetirne çardaýganyň jolgyny yer almak üçin taýýarlyk ýakyn arkadaşymyz. Şeýlegem häkim vilayatda häzirki wagtda ýaýlandyrylan işler barada hatabat berdi. Bellençäli buğdaýyň ýokary hatyryny ýetişdirmek we azyk üçinçiligini pugtlandyrmak üçin häzirki wagtda buğdaý eklen meýdanlarda mineral dökünler bilen birinji gedek iýmitlendirmek işleri alınıp barýar. Hemde özüç suwuny tutmak işlerini bellenlen agrotechnik mehsulotlerde geçirmek boýunça taýýarlyk işler görülýär. Hormatly prezidentime de adamlaryň ýaşaýyş turmuş şertlerini hata gowlandyrmak boýunça kabul edilen o milli maksatnamasyna şeýlekem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda alınıp barýan işler bilen gydyklandy. Şonuň bilen baglykda o milli maksatnamasyna laýyklykda häzirki wagtda ýerine ýetirilen işler barada hem hatabat berildi. Soňra häkim ýazlyk yer almanyň ekiljek ýerleriniň ekşi dol taýýar edilenligi barada habar berip, şu ýylyň hasyl üçin vilayatda ýazlyk yer almanyň ekşine başlamaga ak pata bermegi hormatly prezidentimizden uly hormat bilen haýyş etdi. Nazar Muradow, welaýatyň Gurban Sultan ejadynyňky etrawyna Wihinasar daýhan huzurlygyny hem degişdi meýdanyna ýazlyk hem yer almanyň ekşini alyp başlarda hazawaty berdi. Mene öz gezemde bir yer almanyň ekişine başlamaga da ak patamy berýär. Nazar Muradow, men size hem welaýatyň ählem Mawadaýhanlaryna azyk howpsuzlygyny berkitmekde uly hem işler alyp barmagy, ýani hem işleriň ileri bolmagyny hem tüýserekden arzu edýär. Amma daýhanlara hem men adymdan salamy ýetirin. Arkadaşlar prezidentimiz welaýatyň ýakmetsler bagdaýhanlaryň adyndan tüýserekden sağ bolsunlar, aýtmagy bermeňizni hormatlan haýyş edýär ýakyn prezidentimiz. Häkim onda näme? Armanda. Köp sağ olun ýakyn arkadaşlar. Özüňizde marmaň ýakyn arkadaşlar. Bar bolun. Sağ olun. Soňra hormatly prezidentimiz Liwap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýewi güni aragatnaşyga çagyrdy. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Liwap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýewi. Salam. Gowmýagdaýlar. Köp sağ olun hormatly prezidentimiz. Gowa hymana kadamy. Bir siz haýserde näme iş alyp barýar? Hormatly prezidentimiz Liwap vilayatynyň Çärje etrawynyň Amderýa daýhan birleşiginiň gowa çekiljek meýdanlaryna gowa çekmeklik üçin taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Hormatly prezidentimiz, häzirki wagtda gowa çekiljek meýdanlaryna ýuwş suwlaryny tutmak işleri alınıp barylýar. Häkim hatabatyny dowam edip, vilayatda alınıp barýan obagçylyk işleriniň ýagdaýy, ýa-da gowa çekiljek meýdanlaryň ekşi mövsümine taýýarlanýy, buğdaý eklen meýdanlarda agrotechnik taraplara laýyklykda işleriň ýerine ýetirilýi, şeýlekem vilayatda yer almanyň we soganyň ýokary hasylyny almak üçin olara degişi ýygyk işleriniň geçirilişi barada aýtdy. Şeýlekem häkim gowa çekiljek meýdanlarda ýuwş suwuny tutmak işleriniň alınıp barlyşy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, meýdanlarda ýaýlandyrylan obagçylyk işleriniň agrotechnik mehsulotlerde we ýokary ýerli geçirilmegini üpçün etmegiň möhüm talap bolup durýanyny öňe çekmek bilen bu wagtda degişli taşyklar berdi. Hemde häkime ýüzlenip şeýle diýdi. Aman Gelliýewi. Welaýatyň Çärje etrawynyň Amderýa daýhan birleşigine gowa çekiljek meýdanyna ýuwş
suwuny tutmak işlerini alyp barış barada hem hazawatyny berdiňiz. Benim özgürlüğümde o çekilecek meydana yuş suwuny hem tutmak işlerini yani büyüdüni açmağa hem ak batamy berýär. Açýar. Şonlukda häkim bügüdi açyp ekin meýdanyna suw goýberdi. Şeýlikde gowy çekiljek meýdanlara ýuş suwuny tutmak işine girişildi. Häkim men size hem welaýatyň hem ähli bawadyhanlarına da alyk bolşulugyny öwretmäge hem uly goşmagy man hem alyp barýan işlerinde da hem uly sünnükleri arzu edýän. Häkim daýhanlar hem men adymdan salamy ýetirin. Köp sağ olun, hormat prezidentimiz. Sizin döredip berýän giň mümkinçilikleriniňden peýdalanyp yerden bol hasyl almak üçin Lewap Pulatyň zähmetli bawadyhanlarynyň ihlasy zähmet çekçeklikleri bardaky inanylmalanmady kabul etmeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýär. Arkada prezidentimiz. Häkim ondan näme armandy. Bar olun hormat prezidentimiz. Özüňde marma bolýan gaçmakda. Bar olun. Sağ olun. Soňra hormatly prezidentimiz Mar welaýatynyň häkimi Anne Berdiýewi Tanrı Omarkaly güne aragatnaşyga çagyrdy. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Mar welaýatynyň häkimi Anne Berdiýew. Salam, näle goýmaýardylar. Köp sağ olun hormatly prezidentimiz. Siz bat aýserde hem näme iş alyp barýar? Hormatly prezidentimiz, biziň şu wagtda duran ýerimiz hem Sakaçay etrawynyň mallarsyz kozalym öýri meýdanlary. Her koýtda bu ýerde doğrulardan oğlak gibi almak mümkün devam edýär. Hem de o işte çopanlara gerekli tehnikler hem de koşmasa kömekçi adamların üçüne edildi. Hem de şu gününe velayetin ehlilerine doğrulardan oğlak almak mümkün düzenilmeyen ama layıkta alınıp barlıyar. Şeýlegem häkim Sewitde alınıp barlayan beýleki işler barada hatabat bermek bilen gowy ösürip ýetişdirmäge bölünip berilenlerleriň ekişi mövsümine taýýarlanýy, şonuň ýalyna bugdaý meýdanlaryna ýyda we ösüş suwuny tutmak işleriniň geçirilişi barada aýtdy. Ýazlyk ýer almadan we sogandan ýokary hazyr almak maksady bilen wekillere degişli kada laýyklykda ýyda edilýär. Hem de beýleki göýük bakça ekilleriniň ösürilip ýetişdirmek üçin derur şäherler örilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bugdaýy mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we olary ösüş suwuny tutmak işlerini agreten kalamynyň taraplaryna we möhletlerine laýyklykda geçirmek hem de gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, ýerli gowçy togumlaryny mögsüme dogry taýýarlamak babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentime häkime ýüzlenip şeýle diýdi. Ana berdi, welaýatyň Sakaçay etrawynyňky mallarsyz kozalygna degişli sürede oğluk koz hem almak mümkün hem alıp barış barada özüne hafawatyny berdi. Menem özümde size hem umman olatyň ählim o gozalyk toplum işgärlerine ýurdumyzda hem adyk bolşulygy döretmekde. Mana bağlaryň hem et süýt önümleri bilen bol ilin üçin etmekde. Ol işler alyp barmagyny umman mundan meýlekde adam maladan hem uly sünnükleri arzu edýär. Men adamdan ähli owazyk toplum hem işgärlerine salamy ýetirin. Hormatly prezidentimiz, siziň öňüňizde goýan wezifeniň ýerine ýetirmek boýunça welaýatymyzyň aýylatynyň näkem netijeler çekdikdiňiz barada kanandyrmalaryny kabul etmeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezident, siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz bolsun, mertebeniz belent bolsun. Ana verdi. Welaýatyň hem ähli mallarlaryna oğlak koz almak mövsümine höwri köp bolsun. Umumyň hem işlerinde armanda. Köp sag bolun hormatly prezidentimiz. Bar bolun. Özüňe barmaň hormatly prezidentimiz. Bar bolun. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowy Tanrı Omarkaly güne aragatnaşyga çagyrdy. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Gannymow, salam. Goýmaýardylar. Siz paýtagtymyzyň niresine näme işler alyp barýarsyňyz? Hormatly arkadaşlar, häzirki wagtda Aşgabat şäheriniň arşiw şaýerlyk uğruna awadançylyk binanyň boloýuny hormatly arkadaşlar.
Häkim hatabat bermek bilen şäkerin ähli kunjoklarını, şol sanyna paýtagtymyň köçelerini, şaý ýollaryny, teýilgeklerde, ýaşaýyş toplumlarynyň çäklaryny hemde beýleki güýük zowluklarda arasaçylyk awadanlaşdyryş işleriniň geçirilýänligi, ekilen baglaryň, gülleriň düýbini ýumşatmak, mögüsümleýän gülleri ekmek, ýaşyl zowluklarda ekilen otlary iýdek etmek, baglary timarlamak işleriniň giňerim bilen ýaýwangandyrlygyny aýtdy. Şeýleki häkim hatabatynyň çäklaryny, gülçilik we bagçylyk kömekçi hojulugyny öňdürilýän gülleriň dürli görnüşlerini görkezip, bu gülleriň ekiliş aýratynlygy, ýerli toprak gowa şertlerine uýgunlaşandygy, almy taýdan esaslandyrylanyny bellädi. Şununla baglykda häzirki wagtda paýtagtymyzda bu mögüsümleýän gülleriň görnüşlerini ekmek işleriniň giňden ýaýwangandyrylanyny barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gülleriň dürli görnüşlerini ekmegiň paýtagtymyň görküne hasy gürk goşýanyny aýtdy. Munyň özi ýetip gelýän halkara dinanlar gününiň hemde milli bahar bayramynyň öňýanyna hasy ýakynlydyr diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Çünki güller ýaz faslynyň gelmegi bilen diňe bir tebigaty bedemen, eýsem insan kalbynam joşdurup, adamlarda ýetilmejek ruh felentlik, gözellige, daş tögeri gurşap alan tebigatymyza süýgü dörediýär. Şoňa görä bu işleri toplumlaryň etata çemeleşmegiň wajypdygyny ölçü çekip, hormat prezidentimiz bu babatda anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz Aşgabatda ýaýwangandyrlan giňerimli özgertmeleriň geljegi nazarlaýan toplumlaryň ötüji, ýygyderli häsiýet bermäge gönükdirlenigini belläp, şäher gojulugyny, jemaat gulluklarını ýygyderli kämilleşdirmek, olaryň işine tany tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işleriň hemişe gödäwçilikde saklanmalygyny tapşyrdy. Hormat prezidentimiz şu maksat üçin bu ýolgamdaky iň öňet dünýä tejribelerini öwrenmek hemde olary gözellik we ekologiýa düzemlerini öz içine alýan awadançyk boýunça gurulşyk tasammalary hemde meýilnamalar işlenip taýýarlananyna ulanmagyň zerurdygyny aýtdy. Aşgabatyň binagarlyk keşfinde iň öňet milli binagarlyk diýipleri we nusgalyk döwrebap çözgütleri taýyşykly utgaşmalydyr. Türkmen paýtagty bilinç derejesiniň nazara alınmagy bilen ähli babatda nusgalyk bolmalydyr. Munyň özi aýratynda adamlaryň ýaşaýyş üçin iň amatly şertleriň döredilmegine degişidir diýip bellemek bilen hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Menene size o şäherimiň häkimiň ählem işgärlerini paýtagtymyzy awadanlaşdyrmakda hem oly sünnüktleri arw edýär. Armanda. Bar bolun özüň barman hormatlar Hudawa. Bar bolun. Sag bolun. Hormat prezidentimiz Aşgabat şäheriniň we vilayatlariň häkimlerini ýöňde goýulan wezipeler ýerine ýetirmek ugruna alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Ýurdumyzda Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärliň saýlawçylar bilen dowuşyklar dowam edýär. Dalaşgärler ýurdumyzyň her bir welaýatyna baranlaryna wagty işlerini geçirmek üçin saýlaw kodeksine laýykda özlerine berilen deň mümkinçiliklerden we hukuklardan peýdalanyp saýlawçylar bilen dowuşyklarda we köpçüliklerini habar berişleri işlerine çykyş edýärler. Munyň özi demokratik ýürelgiň dawranmagynyň aýdyň subutnamasy. Türkmenmaşdaky nevti gaýtadan işleýän rawatlar toplamynyň medeni sport merkezine ýurdumyzyň Demokratik Partiýasynyň Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärligi hödürlenen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Serdar Berdimuhammedow bilen saýlawçylaryň duşugy boldy. Bu ýerde dalaşgäriň ünlenen wekili Demokratik Partiýanyň Balkan Wilayat Komitetiniň başlygy Saparowa çykyş edip, Türkmen deňiz derýa ýolları agentliginiň deňiz sowda floty ýapak paýdarlar jemgyýetiniň baş günärmeni maddi we söz berdi. Ol ýygnanan Serdar Berdimuhammedowyň zähmet ýoly bilen tanışdyrdy. Hemde oň şahsy işengerlik hemde ýokary derejeli hünärmek hökmündäki häsiýetlerini belledi. Soňra ýurdumyň prezidenti wezipetine dalaşgär Serdar Berdimuhammedow saýlawçylaryň öňüne çykyş etdi. Hemde saýlawlaryň öňýanyna näqe maksatnamasynyň esasy ugurlaryny beýan edip, milli liderimiň karary bilen tasdiklanan Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan üstünmek milli maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleriň iller tutulýan ugurlarynyň bir näsetini belläp geçdi. Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly bu taryhy resminamada gözüňde tutulan wezipeleriň ýerine ýetirmegi ýurdumyzyň ägirt uly ykdysady hemde tebigy kuwatlyklaryny halkymyzyň häzirki we geljeki nesilleriniň awadançylygynyň beýikligine gönükdirlendir. Dalaşgärliň çykyşynda halk hojalyk toplumynyň esasy podoklaryny ösdürmek geljegine, ýaşaýjak gurulşy we watanyňky maksatnamalaryň ýerine ýetirmegine ähli ulganmarda, şol sany täze önümçilik hemde durmuş maksatly binalaryň gurulşygyna, ýurdumynyň şäherleriniň owalarynyň awadanlaşdyrylmagyna, dünýäniň öňde barjy tehnologiýalaryny hemde injamlaryny ulanmak üçin şertleriň döredilmegine aýratyn ünsärli.
Owa gojalygyna özgertmeler hem ilkinji nowatdaky wezipeleriň hatarına görkezildi. Şunun bilen baglykda geljekde owa gojalyk önümçiliginiň netijelegini mundan meýlekde ýokarlanmak, owa gojalyk ekinleriniň vilayatleriň toprak howa şertlerine laýyk gelýän iň gowy görnüşlerini ulanmak, mallaşylygy ösdürmek, owa sanagy toplumyna bazar gatnaşyklaryny ornaşdyrmak işleriň esasy uğurlary bolar. Ýurdumyzda telekeçilik ösdürmek barada aýratyn durlup geçildi. İlatyň saglygyny berkitmäge, berkbeden ruhulant ýaşlary terbiýelep ýetişdirmäge gönükdirlen, köpçülikden beden terbiýe sagalçy hereketinde sporty üstünmeň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğur bolup durýar diýip dalaşgar bellädi. Täze taryhy döwürde ýurdumyzda döwrewap köp horly ulaw kommunikasiýa ulgamyny döretmek boýunça uly işler alınıp barlýar. Täze awtomobil hemde demir ýollaryň gurulşyny dowam etdirler. Ýurdumyň sewitemde halkara ulaw geçergileriniň möhüm bölegi bolan awtomobil we demir ýollary şol sany Gazagystan, Türkmenistan, Eýran şeýlede Merkez Aziýanyň deňiz derwezesi Türkmenmaşy halkara deňiz porty dolu kuwwatyna işlediler. Duşukda dalaşgar ýygnanyň sowallaryna jogap berip, ýurdumynyň günmatar sewitini üstürmäge, awada milli syýahatçylyk zowlagyny mundan meýlekde awadaňlaşdyrmaga, degişli meselelerin üstüne durup geçdi. Ýygnananlarda saglyk goraş, bilim ilaty arasy agysu bilen üpşin etmegi mundan meýlekde gowlanyrmak, ýaşlaryň iş bilen üpşin edilişi wawatyny döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirişiniň geljegi gyzyklanma döretdi. Duşun ahyrına Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Serdar Berdimuhammedow duş gatnaşlary Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanan ýagdaýynda saýlawçylaryň onamyny ödemek üçin bilimini hemde tejribesini ulanyp ähli tagallarlar etjekdigine, halkymyzyň berkbedine, ýurdumyzyň halkara awraýyny hemde ykdysady kuwwatyny potolandyrmagyň berkbedine watanmyda wepaly gullyk etjekdigini ananlardy. Saýlawçylardan geçirilen duşun dowamyna çykyş edenler şu ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen halk maslahatynyň taryhy çözgütlerinden gelip çykýan wezipelere şonuň ýaly ýurdumyzda 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmeň milli maksatnamasynyň gelip çykýan wezipelere ýene derwezek ünitjekdiler. Şeýlede bir ýerde çykyş edenler Serdar Berdimuhammedow öňde boljak saýlawda uly üstünlikler ardy etdiler. Şeýle Daxil vilayatynyň Akbuğda ýetiranyň Änew şäheriniň Medinet öýüne Türkmenistanyň prezidenti wezipetine Aşgabat şäheriniň raýatlaryň teklipçi topar tarapyndan dalaşgarlyga hödürlenen Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň almy işler boýunça prorektory, pedagogika ilimlarynyň kandidaty Hadyr Nurnaýew bilen saýlawçylaryň duşy boldy. Duşy Daxil vilayatynyň Medinet müdürlüğüne Medinet işgäri Hal Mehmedow başda hemde dalaşgaryň ynanynyň wekili Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň pedagogika we psihologiya kafedrasynyň müdüriniň wezipetini wagtlayan ýerine ýetirýän Silap söz berdi. Ol ýygnananlary dalaşgaryň zähmet ýoly bilen tanışdyryp, ony ýokary derejeli hünärmen hemde muallim, guramaçylyk ukyby bolan jogapkärçilikli ýolbaş hökmüne häsiýetlendirdi. Nurnaýew döwlet başlygy wezipetine saýlanan ýagdaýynda hormatly prezidentimiň ata watanymyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmak, ony dünýäniň ösen ýurtlarynyň hataryna çykarmak boýunça başlan giň gerimli işlerini munasyp dowam etdirmek üçin ähli güýç gaýratyny gaýgyrmajakdygyny ananyrdy. Dalaşgar döwlet hemde milli maksatnamalaryň bilime, innovasiýalara, ekologiýa täzen arasy ýokary tehnologiýalary ykdysadyny sany ulgama geçirmäge, oň pudoklany hemde eýeçiligiň görnüşlerini diversifikasiýalaşdyrmaga, ilaty iş ýerleri üpşin etmäge, halkymyzyň ýaşaýy durmuş derejesini hasa ýokarlandyrmaga esaslanýan düýpli özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirmek ýaly wezipeleriň hemişe üns merkezinde boljakdygyny bellidi. Ýokary döwlet wezipetine dalaşgar, bilim, ilim we saglyk goraş ulgamlaryny mundan meýlekde döwrewatlaşdyrmagy, milletimiziň aň paýhat kuwwatyny artdyrmagy, halkymyzyň baý medeni mirasyny öwrenmegi hemde wagt etmegi, beden terbiýany we sporty işden höwetlendirmegi jemgyýetde ilkinji nowatda bolsa, ýaşlaryň arasynda sağlam durmuş ýolgularyny berkarar etmegi baş maksatlaryň hataryna bellidi. Soňra Nurnaýew saýlawçylaryň sowallaryna jogap berip, öňde goýulan möhüm hemde jogapkärlik wezipeleri çözmekde. Şu ýylyň 11-nji fevralyna hormatly prezidentimiň başlyklyk etmegine geçirilen Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň mejlisinde kabul edilen Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmeň milli maksatnamasynyň ýygyderli durmuşa geçirmeginiň esasy uğur görkezji bolup durýan noktada. Dalaşgar saýlawçylara bildirilen ýokary anlamlar üçin hoşalygyny beýan edip, ata watanymyzyň mundan meýlekde güllä besmeginiň, halkymyzyň awadançylygynyň hemde bagtyýalygynyň berkbedine bilimli hemde güýç kuwwatyny gaýgyrmajakdygyny ananyrdy. Täze taryhy ýamda ýurdumyzda jemgyýetde hakyky halk häkimeti ýolgularyny potolandyrmaga gönükdirilen giň demokratik özgertmeleriň amallaşdyrylýanyny bu ýerde çykyş edenler bellediler.
açıklık bäsesi kende raýatlaryň erkitligini erkin beýan etmek ýagdaýyna geçen saýlaw mögütimi muny dol tasdiklaýar. Türkmenistan hemişelik bir taraflık derecesinden ve paraxatçılık söýüjülükli daşary siýasatyndan uğralyp dünýäniň ýurtlary hemde agryly halkara guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy munun meýlekde ösdirer we puqtulanýar. Soňra bir ýerde Ahal vilayatynyň raýatlaryň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgarlygy hödürlenen Babadyhan etrawynyň arasaçylyk we keseleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň başlygy Maksat Murat Öwezgilliýew bilen saýlawçylaryň duşy boldy. Duşugy ýaşlar guramasynyň tejine etrap geňeşiniň başlygy Gurban Faşdy hemde dalaşgaryň ünanynyň wekiline ýaşlar guramasynyň Ahal vilayat geňeşiniň başlygy Orad berdi we söz berdi. Ol ýyglananlary iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgaryň zähmet ýoly bilen tanıştyryp, ony jogapkar we zähmetsewer adam hukmuna häsiýetlendirdi. Şunu Öwezgilliýewiň ýokary hünär derejesine hemde şahsy häsiýetlerine eýe bolmak bilen bir gatarda jemgyçlik işlerine içen gatnaşýanygy belenildi. Soňra saýlawçylaryň öňünde iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgar çykyş etdi. Hemde saýlawlaryň öňýanyna nakyp maksatnamasynyň esasy ugurlaryny beýan etdi. Häzirki döwürde garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň milli liderimizin ýol başlygyna döwlet hemde jemgyçlik durmuşynyň ähli ulgamlaryna belen sepketler ýetendigini ataldy. Öwezgilliýew Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanan ýagdaýynda ýurdumynyň awadançylygyna hemde halkymyň rowaşlygyna ata watanymyzyň dünýäde agryny hassa belende gallarmak hemde döredijlikli halkara başlangyçlaryny ilerletmäge gönükdirlen syýasy uğru durmuşa geçenmegi dowam etdirjekdigini ananyrdy. Duşuň dowamyna dalaşgar durly ýaşdaýky we günlerdäki saýlawçylaryň sowallaryna jogap berip, saýlawlaryň öňýanyna nakyp maksatnamasynyň ykdysadyety hemde döwlet durmuşynyň meýleki ulgamlaryny sananyşdyrmak, bilim hemde saglyk goruş ulgamlaryny munun meýlekde kämilleşdirmek, ösüp gelýän ýaş nesli watançylyk hemde milli gymmatlyklary ukyna terbiýelemek ýaly bölümleriň üstüne aýratyn durup geçdi. Öwezgilliýew ýananlara hoşaýlyk bildirip, öňde goýulan wezipeleri üstünlikli çözmek üçin tutan ýerli zähmet çekjekdigine, hemde ähli bilimini hemde okuýup başaranyny ata watanymyza, halkymyza gulluk etmäge gönükdirjekdigine ýene derwedek saýlawçylar ananyrdy. Bu ýerde çykyş edenler Milli Geňeşiň halk maslahatynyň şu ýylyň 11 fevralyna geçirilen taryhy mejlisinde kabul edilen Berkara döwletiň täze eýamynyň galkanyşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny üstürmeň milli maksatnamasy bu işler üçin esas bolar diýip belediler. Halk hojalarynyň ähli podoklarynyň we durmuş ulgamynyň mundan meýlekde ösdirilmeginiň wezipelerini aýratyn ünserli. Şunda innovasiýalar, öňde barşy tehnologiýalar iň gowy dünýä tejribesini giňden ornaşdyrmak ileri tutulýan ugur bolýar. Liverpool häkimliginiň mejlisler zalyna ýurdumyzyň bu sebäpden raýatlaryň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgarlygy hödürlenen Liverpool ýetynyň maliýe ykdysadyýet ortak hünär okuw mektebiniň direktory Ferhat Begençiw bilen saýlawçylaryň duşy boldy. Duşy Liverpool medeniýet müdürlüğiniň başlygynyň ornwasary Ak Mehmet Faşdy. Soňra dalaşgaryň ynanlaryň wekiline Türkmenaba şäheriniň 28-nji orta mektebiniň direktory Ýagmir we söz berildi. Ol ýygnananlary iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgaryň zähmet ýoly bilen tanıştyryp, onuň molumçylygy işinde baý tejribesi hemde guramaçylyk okuýuplary bolan başlangyçlary bilen çykyş edýän giň gözgetimli ýolbaşçy hökmüne häsiýetlendirdi. Soňra Begençiw çykyş edip saýlawlaryň öňýanyna maksatnamasynyň esasy bölümlerini beýan etdi. Ýetilen beren sepetler hemde ýygyderli amala aşyrgan paraxatçylykly dörejelikli siýasat edil watanymyzyň halkara ýeňişligine barha artýan awraýyny şertlendirdi. Dalaşgar Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanan halatyna seçilip alynan ugrun dowam etdirilmeginiň ýurdumyzda ýaýwanlanýan giňerimli özgertmeler we maksatnamalaryň durmuşa geçirilmeginiň bähigidine tutan ýerli zähmet çekjekdigini belledi. Şunda watanymyzyň uzak möhletli geljegi ösüşini öpçün etjek Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek milli maksatnamasyna aýratyn ähmiýet berilýär. Halkymyzyň ýokary ýaşaýyş durmuş derejesini öpçün etmek mundan beýlekde döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugur bolar. Halk hojalarynyň ähli pudoklaryny ýygyderli döwrewaplaşdyrmak, hususy telekeçiligi golluk bermek hemde ýurdumyzyň ägirt uly ykdysady kuwwatyny netijeli durmuşa geçirmek möhüm wezipeleň hataryny görkezildi. Soňra dalaşgar saýlawçylaryň durmuş ulgamyny şol sanyna bilim ulgamyny kämiýleşdirmek, sporty höwüslendirmek, ykdysadyýetyň dürli pudoklaryny, ýanyç energetika toplamyny innovasiýa taýdan ösürmek baradaky sowallaryna jogap berdi. Duşuň ahyryna Begençiw iň ýokary döwlet wezipesine saýlanan ýagdaýynda bildirilen ýokary ynamy ödemek üçin ähli tagallalary etjekdigine hemde güýjüni, bilimini, tejribesini halkymyza hemde watanymyza gulluk etmäge gönükdirjekdigine ananyrdy.
Sonra duşçukda çıkış edenler. Garaşdy bir tarap Türkmenistanyň hormaty prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň başyna başlan milli bäxwiýetlere esaslanýan ähli-umumy awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän dörejelikli içeri we daşary siýasaty ýygyderli durmuşa geçirýändigini nagtadylar hemde öňde boljak prezident saýlawyna dalaşgary üstünlük arzu etdiler. Günün ikinci yarmyna bu ýerde Mara vilayatynyň raýatlyň teklipçi topar tarapyndan iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgärligi hödürlenen Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň gaýtadan dikeldilýän energiýanyň çeşmeleri Almy Önümçilik merkeziniň direktory Kakayly Sarif bilen taýlawçylaryň duşugy boldy. Duşugy Çerji Wetrawynyň 7-nji orta mektebiniň muallimi Nowatow açyp dalaşgäriň ynandan wekiline Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň energetika pudowynyň ykdysadyýety kafedrasynyň müdiriniň wezipetini ýerine ýetirgen Agajan we söz berdi. Ol ýygnananlara Sarifiň zähmet ýol bilen tanıştyrdy hemde onuň ýokary huner derejesini, guramaçylyk okyplaryny hemde hormaty münasip şahsy häsiýetlerini bellädi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgär duşugy gatnaşyjylaryň öňüne çykyş edip, saýlawlaryň öňýanynaky maksatnamasynyň esasy urlaryny beýan etdi. Ýordamyň milli liderimiziň ýol başlygyna ykdysadyýet we durmuş ulgamlaryna ýeten beren sepetleriniň özi watanymyzyň mundan beýlekde hemme taraplaryň ötmek üçin berk büniýat bolanlygy bellenildi. Dalaşgäriň Birleşýär Halk Hojalygynyň ähli pudoklarynyň şol sanly energetika ulgamynyň önümçilik kuwatlyklaryny ýygyderli artdyrmak üçin toplumdaýyn çäreler amala aşyrmak, önümçiligi sanly tehnologiýalar, alymyň iň soňky gazananlaryny we dünýä tejribesini ornaşdyrmak saýlawlaryň öňýanynaky maksatnamasynyň esasy urlarynyň hataryndadyr. Şunuň bilen barlykda Türkmenistany 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmek milli maksatnamasynyň beýleki kabul edilen özgertmeler maksatnamalarynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Halkyň awadançylygy barada alada ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak döwlet siýasatynyň möhüm ugurydyr. Bilim, ilim, medeniýet, saglyk, goraýyş, sport ulgamlaryny ýygyderli kämilleşdirmäge hemde gollamagy, döwri we bilimli hemde giň özýetimli ýaş nesli terbiýelemäge aýratyn ünsürler. Sarif duşugy gatnaşyjylaryň ýaşlary we bilim siýasaty, şeýle hem ulug düzümlerini döwri waplaşdyrmak beýleki wajyp meseleler baradaky sowallaryna jogap berip, iň ýokary döwlet wezipetine saýlanan ýagdaýynda bildirilen ýokary ynamy awry bilen ödemek üçin ähli taýlarlaryny, bilimini we ukyp başarnygyny gaýgyrmajakdygyny ananyrdy. Soňra duşuň dowamyna çykyş edenler häzirki döwürde ediz watanymyzyň durmuşynyň her ýylnyň möhüm wakalary, şöhratly zähmet ýeňişlerini beklenýändigini uly buýsançylaryň nagtadylar. Şuň ýurdumdaň Daşary işler ministrligine ýakyny geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna baha bermek üçin garaşly döwletleriň arkalaşygynyň syýynçylar wekilligine ýol başlyk edip paýtatymyza gelen garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek komissiyanyň başlygynyň ýerine ýetirjek sekretarinyň birinji orunbasary Anfimowyň başçylygyndaky wekiliýet bilen duş geçirildi. Söhbetişiň başyna taraplar Türkmenistany 2022-nji ýylyň 12-nji martyna geçiriljek ýurdum prezidentiniň saýlawlaryny urlayan taýýarlyk işleriniň ýagdaýy, şeýle halkara synçylaryň işiniň guramaçylygynyň aýratyndyklary barada pikir alşdylar. Jemgyçilik siýasat çäre bolan Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny halkara synçylaryň gatnaşmanyň möhümdigi bellenip, olaň saýlaw möhümine seljerme bermeginiň, şoltana iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgärliň anandyran wekiller bilen duşuklar geçirmeginiň ähmiýetini ataldy. Bu işleri ýerine ýetirmek üçin ähli zerur şertlerini dördülen uny çekildi. Mehmanlar Birleşýär garaşly döwletleriň arkalaşygynyň synçylar wekilligi öz işlerini umumy kabul edilen halkara kadrlarynyň esasyna erkin döwletiň içerki işlerine gatnaşmadan amara aşyrar. Wekilliň wezipeti erkin hemde demokratik saýlawlaryň geçirilmegine ýardym etmekden ibaratdyr. Şeýle hem duşuň dowamyna taraplar garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerindäki işe gatnaşyklaryny ileri tutulýan urlaryny hemde mümkinçiliklerini aralyp maslahatdaşlar. Insan periodluk ulgamyny howpsuzlygyň üçedilmegi we beýleki derwäs ular wagtda döwlet tarapy hyzmatdaşlarynyň has ösürmegine aýratyn ähmiýet berildi. Şeýle hem paýtatymyzdaky köpürli işgürlük merkezli garaw mehmanhanasynda Türkmenistanyň saýlawlary we saýlaşyklary geçirmek işlerine gatnaşýan döwlet edaralarynyň wekilleri üçin okuw maslahaty geçirildi. Olu 12-nji martda geçiriljek Türkmenistanyň prezidentligine saýlawlara taýýarlyk görmek we onu geçirmek hemde saýlaw şäherlerini guramagyň meselelerine başlanyp Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýardym bermegine guruldy.
Yevropada howpsuzlyk we hyzmatdaş guramatynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýolbaşçysy elçi John McGregor häzirki wagtda geçirilýän möhüm jemgyçilik syýasy çäreýäniň Türkmenistanyň prezidentiniň saýrawlarynyň jemgyýeti mundan berýän demokratiýalaşdyrmakdaky hemde her bir raýatyň ýurdun geljegi bardaky jogapkärçiligini düşünmegindäki ähmiýetini beledi. Şununla bağlılıkda elçi şeýle çäreýäniň gurulmagyny hemme mümkinçiliklerini dürdürenigi we ýardam berleni üçin hoşalyk bildirdi. Munun başgada hukumat adyna mehmanşyl Türkmenistan ýa-ni Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaş guramatynyň arasynda özara ynanşmagy we deň hukuk gatnaşyklara esasanýan uňyn hemde netijeli hyzmatdaşlygyny ýoly goýulmagyny 30 ýyl bolýanyny çekip we şany tenäniň hem bellenmegine ähmiýet berilýän ýerinde. Hukumat adynyň dowamyna häzirki gurulýan şäheräniň maksady barada aýdylyp, oňy öňde boljak saýrawlary hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaş guramatynyň şol saýrawlary degişli boşnamalaryna bagyşlanan bellenip geçirildi. Bu çäheräniň wajib syýasy waka bolany saýrawlara taýýarlanmak we olar geçirmek üçin Türkmenistany gollaw bermek maksady bilen gurulýan barada durulyp geçilip, oňy demokratik gymmatlyklary öňe sürmäge kömek etjekdigine anam bildirildi. Nötralşiýaly saýrawlary demokratik jemgyýetiň aýrylmaz we wajib bölegdir. Çäheräniň dowamyna saýrawlary guramak boýunça halkary tejribesi bilen tanışdyryldy. Türkmenistanyň garaşy döwletiň arkalaşygynyň syýynçylar wekilligi öz işine başlady. Olu Türkmenistanyň prezidentiniň 12-nji martda geçiriljek saýrawlary bilen baglykda Türkmen tarapynyň çağırmagy boýunça paýtagtymyza geldi. Syýynçylar özleriniň degişli hukuk kadrlary bilen kesýetlenen ygtyýarlyklarynyň şäherlerini, saýrawlaryň öň ýanynaky çäreleň barşyny hemde saýrawlaryň geçirilýän gününi ses berişine syň ederler. Wekilligi garaşy döwletiň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek hamçadanyň başlygynyň ýerine ýetirjek sekretarinyň birinji ornmasary Leonid Anfimov ýolbaşçylyk edýär. Saýrawlary we saraýatçylyk geçirmek boýunça merkez topuryň ýolbaşçylygy bilen geçirilen duşuň başynda halkara syýynçylary merkezi saýraw topurynyň belän şäherleriniň mailnamlary hemde ýerlerde amal aşylan işler bilen tanışdyryldy. Belenşiyari häzirki saýlaw möhümine hereket edýän halkary kadrlarynyň ählumumy saýlaw hukugy, raýatlaryň bäsişik esasyna geçirilýän saýrawlary meýleti gatnaşmagy, hüdürlenen dalaşýarlaryň ähli üçin deň mümkinçiliklerini dürdülmegi, saýlaw möhüminiň başynda wagt etmek erkinligi, raýatlaryň saýlaw hukuklarynyň goraglygy, şoň ýaly aýdymlyk hemde açyklyk ýary esasy ýürürleri öz beýan tapýar. Jemgyýetçilik syýasy çäheräniň Türkmenistanyň prezidentiniň saýrawlaryny halkara syýynçylarynyň gatnaşmagynyň möhümdigi belenilip, olaň saýlaw möhümine seljerme bermek, şol sany iň ýokary döwlet wezipesine daraşýarlaryň anandyran wekilleri bilen duşuklar geçirmek işleri ýerine ýetirmek üçin ähli zerur şertleň dördülen we aýratyny otaly. Hususan saýrawlary we saraýatçylyk geçirmek boýunça merkez topuryň ýardam bermegine syýynçylar wekilliginiň zerur tehniki enjamlary hemde aragatnaşyk serişleri bilen üçin edilen baş idarasy açyldy. Wekilligiň işgärleriniň boşlaryna syýynçylary hasap almaga ýardam bermek, urumçylyk meselelerini çözmek, syýynçylary sebitler boýunça paýlamak hemde olaň Türkmenistanyň prezidentiniň saýrawlary geçirilýän gündäki işleriniň tertibini kesýetlemek, syýynçylaryň hasabatlarynyň görnüşlerini hem seljermelerini taýýarlamak wezipeleri gerýär. Nötralşiýaly garaşy döwletiň arkalaşygynyň syýynçylar wekilligi öz işini umumy kabul edilen halkara kadrlarynyň esasynda erkin döwletiň içerki işlerine gatnaşmagyny amala aşyrar. Wekilligiň wezipesi erkin hemde demokratik saýrawlaryň geçirilmegine ýardam etmekden ibaratdyr. Men Leonid Anfimov, garaşy döwletleriň arkalaşygynyň syýynçylar wekilliginiň ýolbaşçysy, garaşy döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetiniň başlygynyň ýerine ýetirji sekretarinyň birinji ornmasary. İlki bilen men Türkmenistanyň ýolbaşçylary düzümine, aýratynda hormatly prezidentine onuň aly Häzreti Gurbanoğlu Berdimuhammedowa bu ören möhüm syýasy, ýurt üçin ykbal kesitleji waka, Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna gatnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin tüýsürekden hoşallyk sözlerimi beýan etmekçi. Şu gün bizim üçin wajib we jogapkärlik gün. Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna görülýän taýýarlygy we saýlawlaryň geçirilişine gödekçilik boýunça halkara syýynçylar topory öz işine başlaýar. Türkmenistanyň saýlawlary we saraýatçylyklar geçirmek boýunça merkez toporyň ýollaşçylary bilen duşugymyz işiň häsiýeti betlendi. Biz Türkmenistanyň saýlaw işleriniň barşy bilen jekmejek tanışdyk. Toporumyň düzümine garaşy döwletleriň arkalaşygynyň ýurtlaryň merkez saýlaw toporlaryň, diplomatik korpusyň wekilleri, parlament agzalary girýär. Bu bolsa syýynçylaryň ýokary ustadlyk derejesinden habar berýär. Bu adamlar Türkmenistanyna geçirilýän saýlaw işleriniň barşy hakyna dogruçyl baha bermäge taýýar. Öňdäki saýlawlaryň ýokary guramaçylyk derejesinde Türkmenistanyň hereket edýän içki kanunçylygynyň talaplaryna laýyklykda geçýekdigini anamly aýdasym gelýär.
Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat hakynda pikirlerim aýdanymda bu ýurdun ihlasly aladaçyl ýol başdy bar diýen netije çykardym. Paýtagtda alınıp barlayan guruluş işleri meniň üçin ykdysady ýagdaýyň görkezijisi. Bu ýagdaý Türkmenistanyň ihlasly ýol başynyň bardygyny aýdyn tasdikleýär. Hormatly prezident bilen awadançylygyň röwşen gadamlaratly tädik tabanyň tanyşdyrýşda barasyna geçirilmegi dowam edýär. Şu gün şeýle tanyşdyrýşda barasy Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna Ulow we Kommunikasiýalar agentliginiň guramagyna geçirildi. Hormatly prezident bilen awadançylygyň röwşen gadamlaratly tädik tabynyň çapdan çykmagy münasibetli. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna Ulow we Kommunikasiýalar agentliginiň tüzümleriniň işgärleriniň gatnaşmaklaryny geçirilen tanyşdyrýşda barasy boýdan başa ýokary ruh elentligi beklenýär. Belenilşi hormatly prezidentimiň awadançylygyň röwşen gadamlaratly täze eseri ýurt awadançylygy, umumy adamzat gatnaşyklary barada giňişligiň söhbet açýar. Täze neşir Türkmenistanyň daşary siýasy oruny, dünýä derejesine alyp barýan başlangyçlarynyň mazmunyny, ýurtymyzyň halkara arenasyna eýleýän orunyny, öňde goýan maksadlaryny we wezipelerini has aýdyn düşünmäge ýardam edýär. Täze kitap gahrman arkadagymyň 2021-nji ýylyň dowamyna, 2022-nji ýylyň başyna ýurtymyzyň durmuşyna hemde halkara derejesindäki möhüm wakalar, taryhy seneler münasibetli sözden sözlerini, daşary ýurtlaryň habar beriş serişdeleriniň wekilleriniň sowallaryna jogaplaryny, beýleki çykyşlaryny özüne jemleýär. Olarda arkada prezidentimiň insan ýaşaýyşynyň dürli urlary barada garaýşlary öz beýanyny tapýar. Bütün dünýä ähmiýetli meseleler köp taraplyň düýpli seljerlip, adamzadyň röwşen geljegine hyzmat etjek parasatly pikirler öňe sürilýär. Dawra gatnaşyjylaryň beýlek geçişleri ýaly awadançylyk adamzadyň hormatlap gelýän iňi beýik görelgelerini biridir. Çünki awadançylyk gülle ösüşüň etaty şertleriniň biridir. Yer ýüzünde awadan durmuşyň berkarar bolmagy uğruna çykyş edýän watanmydam durnukly ösüşüň ygtybarly ýoluna düşdi. Ýurdumyz siýasy gatnaşyklarda oňyn betaraplyk hukuk ýagdaýyndan gelip çykýan wezipeleri esaslanmak bilen sebitde durnukly ösüşi, hoşniýetli goňşuçylygy, parahatçylyk pugtulandyrmaga aýratyn ähmiýet berýär. Parahatçylyk we ösüş maksatlaryna gönükdirilen taslamalaryň durmuşa geçirilmegine ýygydarly gatnaşýar hemde oňyn teklipleri öňe sürýär. Tanıştırışda barasy şoğunlu çıkışlar bilen hoşdy. Sonra dawara gatnaşyjylar hormatly prezidentime ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly adamlar, näwürse ýurdumyzyň Muraýtana we paýtagtyň Aşgabatda 28-nji fevralda saat 20-den 1-nji martda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balykyn welaýatyna üýtgäp berýän bulutly howa örup demirady kunnordan telde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 2-7 gradus gündüzine 14-19 gradus kenary etraparyna 11-16 gradus maýry bolar. Ahal welaýatyna üýtgäp berýän bulutly howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Kunnordan telde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 3-8 gradus gündüzine 13-18 gradus maýry bolar. Mary welaýatyna üýtgäp berýän bulutly howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demirady kunwataran telde sekundy 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 4-9 gradus gündüzine 13-18 gradus maýry bolar. Leva welaýatyna üýtgäp berýän bulutly howa bolup welaýatyň günorta etraparyna az kem ýagşýar. Demirady kunwataran telde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 3-8 gradus gündüzine 12-17 gradus maýly bolar. Daşuwuz welaýatyna üýtgäp berýän bulutly howa bolup demirady kunwataran telde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 3-8 gradus gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp berýän bulutly howa bolup kunnordan telde sekundy 8-10 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 5-7 gradus gündüzine 14-16 gradus maýry bolar.
Yurdumuz boýunça mart aýynyň 1-nä magnit haýdatynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edi vatandaşlar gyş basyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýykda geýinmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tolan böreçikleriniň hadadan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly. Howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsul täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, illeri arasda saklamak zerurdur. Mehriman ileşer, bulary berip berjay etseňiz, ýylyň islenlik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşiňize jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler esenýär. Ähli ösüşleň özenine bolsa halkyň bäxidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoşsa bolun, edi dileşer.